Eý mu'min musulmanlar! Rasulullah aýdypdyr aleýhissalatu wessalam. Wal bagda'u hiyel halika. Ama inni la aqulu tahliku şa'ra. Walakin tahliku dine. Rawahul Bezzar bi senedin jeýid. Pygambarymyz aýdypdyr. Rahmetül lil alemin aýdypdyr. Muhammet Mustafa aýdypdyr. Sallallahu aleýhi we sellem. Eý ummatym diýipdir. Wal bagza hiyel halika. Içigaralyk, bahylçylyk, göripçilik, adamyň içi möý-möjekden doly bolmagy hiyel halika. Şu bir tygdyr diýipdir, päki. Kelle syrylmaýarmy? Tyg. Taraşdyr diýipdir. Tygdyr diýipdir. Päkidir diýipdir, saç syrylýan. Içigaralyk tygdyr diýipdir. O hem pygamberimiz aýdyp düşündiripdir. Emma inni la aqulu tahliku şara. Men aýdýan tygym saç syrmaýar diýipdir. Walakin tahliku dine. Bahylçylyk kalpdan iman syrýar diýipdir. Walakin tahliku dine. Bahylçylyk kalpdan iman syryp aýyrýar diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Wal bagda hiýel halika. Bahylçylyk, içigaralyk, hesadet, göriplik tygdyr, taraşdyr. Päkidir, sirýänçidir diýipdir. O hem yzyndan aýdypdyr. Emma inni la aqulu tahliku şara. Meň aýdýanym bahylçylyk tyg diýdigim, saçy sirýän tyg däl diýipdir. Walakin tahliku dine, diniňi sirip aýyrýan zat diýipdir, bahylçylyk diýenler. Görünip dur-da, ýahudylaryň bahylçylygy kalplaryndan imanlaryny sirip otyr. Ýahudylaryň içigaralygy, Çün bir adam bahyl bolsa, Hudaý etmesin, Allah Taala biziň kalplarymyzy pak etsin inşallah. Adamyň ýüregine bahylçylyk, göripçilik, içigaralyk düşse, her zada razy bolýan bolmaly. Her zat diýenim näme? Hatda kafir bolmaga razy bolýan bolmaly, tarapy ýykmaly fakat. Ýahudylaň bolup durşuny gör. Kuranda bu gürrüň gelipdir. Resulullahyň ýaşaýşynda gelipdir. Ha, taryh şeý diýýärmi diýmeden çürim däl ki, ders almadan çürim. Bu da esasy dersler. Adam içine bahylçylyk girse, her zada razy bolýan bolmaly. Jadugere barjak, tarapy ýykjakdan. Her kime barjakdan ýykjakdan. Näme bolsa bolsun niçe. Adam içgaralyk etse, bahylçylyk etse, Hudaýyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaýyň gaharyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaý saklasyn. O hem tarapa ýalandan zatlar aýdyberjek. Töhmet bolsa bolsun. Walla billa özüm gözüm bilen gördüm diýip anlaberjek. O öz görmejek zadyny aýtjakmy diýip, halan zadyny aýdyberjek. Hulasy her zat, oň ýanynda halal-haramyň manasy ýok. Näme diýip, birje maksady bar, şu tarapy ýykmaly. Zillet dälmi aýşy? Betbagtçylyk dälmi aýşy? Horluk dälmi aýşy? Kösenmek dälmi aýşy? Näme diýjek şuň adyna? Näme daksaň daka. Eý ýaňky Resulullaň aýdanyny öýümize barypda aýdyp, içerilemizde, eý bahylçylyk etmäýliň, göripçilik etmäýliň, musulman doganyň aýagyndan asylmaýlyň, eý bijire bolmaýlyň, biz musulman ahyryn diýip, muny her bir aýtmaly boljak içeri. Doganlaň garyndaşlarymyzyň arasynda, dostlarymyzyň arasynda, oturyşgalarymyzyň içinde gürrüňe salmaly boljak. Pygamberimiziň aýdan kepini goýdy. Heý, wagtym dar, ýöne gürrüň şuň üstünde duradym-da. Saçy syrýan däldir bahylçylyk, iman syrýandyr gapdalyn diýdi.